Bir Hem ben Teyitcan dedi, Halilcan. Tamam. Devletcan Bayhan bir alayın yokorik bir salamlaşın, bir tanış bolardınız. Oo, Devletcan, selamun aleyküm diyeyim. Wa alaikum assalam ağam, ustad ağam. Gome edelim tuğulama. Devletcan kavmi. Türkmençiliğin payitahtı Türkmen tekrar mehirli salam. Nerede vallahi? Kuğutu Kudaya şükür. Özgün neyle? Can farklandı gome. Yine görüp efirde görüp duran yegidimiz enedeki Devlet Bayhanov. Türkmenistan'ın Maru vilayetinden o tədiki yaşayan yeri Germaniyada Almanla yaşayan. Köp ençeme yıllarda sizin öylüğünüzde şu Türk yeme azatlık radyosu deyip şöyle gepleyen yigitçi Dünya Türkmenler gepleşi diye yani. Ençeme yıllar gepleşi. Hoş gördük. İki gerek netivetti. Mawtumlyň ziyaretine barıp Türkmen hacı bolmagy, milli hacı bolmagy, şaýat boldum Türkmen tehran keramatyna. Awa netip bolsa inni esasy arzulymyň biri şo Aymat ustadan bir goja bir dutar alyp bilsem şu gaýran wagtysy ileriň dutary bilen bir awa dünýäň öňünde aýdym aýdar ýaly, saatçalar ýaly etsek, şonda yürekleri, ruhlary birleşdirsek, esasy birleşik ana şondan başlaýar. Netip bolsa. Netip bolsa inşallah. Bolar inşallah Allah'can. Bolmasa gaýradan dutar gelýär, ýöne men kabul edem o. Berekellah. Berekellah aynen dede. Sen Devletcan sen Türkmen sahra bar silagyň hurmatyny görkezýär. Sen beýiklerini Türkmen sahrany yürekden söýýäniň görkezýär. Biz men türkmençiligi suwsana. Men türkmençiligi. Men türkmençiligi buýsanýarlar. Bütün ösümlikler, ağaçlar nähili günden peýdalanyp, şo günüň şöklesinden peýdalanyp, ösüp miwe berip gül atýan bolsa, Döwlet Bayhan Türkmen tekran berýän türkmençilik ılgymyndan gül atýar. Malades, ay ömrüň bolsun, sag bol. Mawa, şoň üçin men buýsanýan, iň soňky gerek 2015-nji ýylda Türkmen tekrada bolup gaýtdym. Nur Muhammed Ak, Hacı Nurcan, ömrü uzak bolsun ağamız. Awa. Näme diýtar gaýyp diýe. Awa. Ömrü uzak bolsun gowy edip gezdirdi. Şo Türkmenim kanalyna Gümmet Gowduň maglumatlary bilen baglanşykly bir video goýduk. Türkmenler bilen gyzyklanýan, Türkmeniň medeniýetini, taryhyny öwrenýän adamlar Amerikadan, Ýewropadan ýazyp behdiýe. Bular hakyky Türkmenin ýerde bar ekeni. Netip bolsa bir ýollar zatlar açylsa gidip şo taýda bir işläp gaýtsak, şo Türkmenler bilen tanışdyk diýip şeýdip adamlaryň gürleşini, özüne alyp barşyny, işeň ýerligini, lewde halallygyny hakyky dünýä jemgyýetine görüllü, görkezilmeli adamlar ana şol. Hakyky halkyň özü. Köp döwlet näme diýär ýürüýte adamlar saýlap, artistler saýlap görkezýär. Biziň ýurdumyz şeýledi. Bili bolsa gönü halkyň ortasyna girip halky görkezýär. Doğrudur Döwletcan. Hakyky görüň hakyky. Döwlet ağa sen Türkmen halkyny kän döwletler gezip göränler, köp türkmenler bilen, türk dili bilen, türkler bilen duş kän menden gadymdan seni ýerden bäri tanýan Facebook arkaly ýa YouTube arkaly. Kanalyny izlerlen. Ýöne bir soru bar da şu gadym Oğuz dili. Oğuz dilini halis kepleyen Türkçöde, Türk'te, Türkmen bolsun, Türk bolsun, nirde var haýsy dili Oğuz dili saýlap boljak dil bar. Hiç Türkmen serada part var. Hiç var. Ya Türkmenistan'da orçuk. O diýen görnüşünde yok. Dil yok. O görnüşde dil galan dil däl. Soňky hemme diller üýtgedilen. Ýöne meselem şey diýip bilseňiz, dünýä türkmenleriniň arasynda
birek bilen has gowy düşünçe ýaly döwrüň şertlerine görä teknologiýany bilimi gowy ulanar ýaly wagt ýitirmän ulanar ýaly haýsy dili biz öz aramyzda seçmeliýseniz Türkiýede gepleşilýän türk dili. Sebäbi kompýuter programmalary bar, kitaplar bar, hemme zadyň taýýar. Telefonu açsaň türk diline ulanyp bilýän telefonu, Android'y, Google'y zady hemme zady ulanyp bilýän. Inni biz türkmenler bolup ileri gaýry demir gazyp gün orta ol okaýanyň aňarsy, okaýanyň därsi, dagyň aňarsy, dagyň gowy, kölüň gyrasy, çölüň ortasy diýip biz öz aramyzda bir türkmen diline zadyny täzeden dikelçek bolup ulalaşak bolsak 200-300 ýyl gerek. Onu kompýutera, Android'a, Google'a, internete geçirecek bolsaň ýene şonça gerek. Gitti 500 ýyl. Ýöne biz türk dilini alsak, alanmadymyza telefon, kompýuter nämeden girseň dowam edip gidibermeli. Şoň üçin dünýä bilen gatnaşyp suwda, medeniýet, syýasat hemme urdan biz türk dilini ulanmaly. Häzir Türkmenistanda gepleşilýän, gaýrada gepleşilýän dil hakyky türkmen dilinden gaty uzaklaşdy. Şoň üçin Google kynçylyk çekdi. Google geçen ýylyň ýanwar aýynda türkmençe diýip bir näme girdi. Ýöne o terjimelerde 100 ýartynam başary bilen o terjimeler. Şeýle kynçylyk bar. Şoň üçin türkmençe nerede ingo arasda gepleşilýär, sen aýdýan parça zat goşulýar, sizde de ol hökman bolaýmaly zat. Gaýrada da orsça goşulýar. Türk'e barıp, Türk'te 2 milyon Türkmen sany bar. Olaňam gepleşine Türk dilinden goşulýar. Bu hökman bolmaly zatdyr. Oň ýany ýok. Oň ýany ýok. Olar öňkü türkmenler. Olar günmatar owuzlar. Nişbat bir zat ba, döwlet ağa sözün kesýär. Indi Osmany Türkiýede aldyk, Türkiýede türkmen ma dedik. Osmanyly biz gaý türkmenlerden diýerlemişler. Dogry. Osmany guran gaýlar dogry. Guran gaýlar. Sonu otada da türkmençilik, türkmen kepleme. Men öz görüşüme göre yeni türkmen ferada türkmen gurlemy arasam kadem beýlekme Türkmenistan'dan kullun ors sebäbi orsun arasynda bolasaň ors kän goşýarlar. Yani meselen ya radioda, kitapda türkmençe halis türkmençe gepleşek bolup kynçylyga düşýärler. Türkmençe gurlemäni kän kynçylyga gurleýärler. Radioda da şu alyp barjyly gurleýärler. Ya başga ýerlerde de ýene de arasynda türkmen ganimet galan türkmen İran'da türkmen seradam hadip. Men şu internet ulgamynda başga ýerde öz emämi görä diýeni görüşme görä aýtýar. Sen hakykat aýdýaň, şoň üçin men ýaňy sözümiň başynda näme diýdim? Türkmençiligiň paýtagty türkmen sähra diýdim. Bardyr o ýaňky Muni öz adamlaryň özü baryp türkmen sährany görmese bilmeýär. Men 2 gerek türkmen sährada boldum, 2 gerek bolamda da 90 gün boldum. 91 gün, 89 gün näl 90 günimi doldurup, men Türk watandaşy bolamsoň 90 gün maňa ruhsat berilýär. 90 güniň hemmesini ulanyp ondan ýylyma gaýtdym. Dowlatçy şunam seni ýatmadyk, o Nurakka nur salary. Awa. Nurakkan ýanyna bardym, şu täze afis açdym. Or sen bir toýdan bir Hacı Nurcan bilen Erim Makşin toýundan gyýyp çykarýan toýundan bir şeyden bir ýazgy ýazanlarsyň, film alanlarsyň. Awa. Şöýden afis aldy, özüne bir afis edimli, şöýde şuň ýanyna bardym. Hey, gurlaşýan men inim da bilen edi, men ilim gol ýagşy otym dowlatçam bilen edim. Ay beýende bir wagt gitleşseň, araýasaň menden hem salam aýda berdi. Boýnumda galmanyň salamyny ýetirýän. Wa aleykumesselam. Köp sawalam toýunda aýtdyn. Indi bular ýaly mümkinçilik bolanna, meselem siz häzir taryh ýazyp oturýarsyňyz da. Siz häzir türkmeniň altyn fonduny döredýäňiz.
Gynansak da inni siz bizim ýaşullarymyz, ustatlarymız iň kiçiňiz men ýaly men öz ýaşdaşlarymdan soňky gaýra şeýle siziň ýanyňyzy diýemok. Ýöne gaýradakylar şeýle de bizden soňkular sowatsyz galy, bilimsiz galy, siyasi sebäplerden uzaklaşdy, mahrum galy. Türkmençilikden, türkmenlikden mahrum galy. Şoň üçin siz häzir şu aýdymsazlar bilen öňkülere sözüm ýok. Men öňkülerden köp täzelere men hasrat. Sebäbi täzeler, täze miwe, täze hasyl, täze suw, göz başyndan çykan täze suw. Edil bahar gelýär, şolar ýalaky energiýa, şolar ýalaky güýç, şolar ýalaky täsir berýär. Şoň üçin şu täze döredüjülükleri, täze şygyrlary, täze sazlary, täze goşgulary hiç bolmanda öz araňyzdaky şolar ýalaky gürrüňleri, mejlisleri, pikir alşyklykları bütün dünýä ýetirip tursaňyz ýaman gowaljak. Men häzir ýaşymdan arzum bütün dünýä türkmenlerini bilen baglanyşykly dünýä türkmeni tanadýan bir kanal açmak arzum bardy. Netip Soňky ädimlerini häzir edip ber, netip bolsa. Dünýäň bir neresinde türkmen bolsa, şoň kanaly şu halkyň kanaly. Siýasatda tiýsat ýok, diňe halkyň öz kanaly, halkyň sesi. Dünýäň neresinde bir türkmen bolsa, şoň sesini dünýä ýetirer ýaly. Şol maksatda bir telekanal açsak bolup, şu wagt giýje ünlü şoň işler bilen meşgulanyp, şoň ýygnaklaryny geçirip şeýdip ýörün. Netip bolsa, şu edýän işçiňiz biziň etjek bolýan işçimiz aslında. Türkmenler nerede var? Köples nerede köýüňler ýaşaýan ýerleri, ýaşaýyşlary ýan aýtdy Türkiýede 2 milyona goly türkmen baýa Türkmen sanly var. 2 milyon Türkmen sanly var. Türkmen ýerde hakyky otat ýanky aňyrsy türkmen, düýünden türkmen ýanky aýtdyk da Osmaniýeler biz gaý türkmen ýerleri. İň köp Türkiýede var. İň köp Türkiýede var. Nese türkmenler olu türk bolly gaçyşdy da kullu. Ýok, türk bizim milletimiziň ady. Türkmen şol milletiň maýasynyň ady. Türkmen sähra merkezi Gümmet Kovuz. Türk milleti merkezi paýtagty Türkmen. Şolar ýala tabi. Oğul taýdan şeýle şol. Oğuz boyundan ýa-da Azerbaýjanly var, Türkmenli var, Türkli var da. Mesal, şu üçü var, Oğuz boyundan gaýtýan. Ýa-da özlükli zat olup fark etýär bir. Indi ol şeýlerde Türkiýede ýa-da halis Türkmen ýa Türkmenistany ýaly biz ýaly Türkmen gürleýän, Türkçe gürleýän biraz zat fark etýär gürleşi. Töldükde. Türkiýede öz şiwesi bilen resmi türk dilinde däl, öz şiwesi bilen, öz ýaşaýan ýeriniň dili bilen gürleýän hiç kim bilen gatnaşmadyk. Ýene şol goýunyň, malyň ýygyna, ýene horjuny, eşegi, gaňasy, aty, dilli tüýdügi, sazy sözü bilen ýaşap ýören arasy Oğuz türkmen türk 55 milyon. 55 milyon. Türkiýanyň öz ýylaty 85 milyon. Men özüm canly şaýat men 9 ýyl Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyny işledim. İşen uğurmamışım men. Men özüm şu türkmençilik göreşine, işlerine, hyzmatyna bir hili özümi neme kimyaly duydum. Adamlar bilen gürleşýän gaty çuňur taryhy, medeni, sunnet maglumatlary var. Ondan şoňa düşünjek bolsaň, şonu halka ýetirjek bolsaň özüňde de bir zat bolmaly. Şoň üçin men şol ylma.
Zat diyecek bolen kelleğini dağıtlayan Türk gürleme yok. Oları Latince, Arapçadan, Farsçadan geçen yani Osmanlı'nın dövründe ya başka dövrlerde. Sen öz başına yaşap, bolukta yaşap bilmeyen öz başına. Sen başka devletler bilen suda, siyasi zatta gatnaşsan hükman diline giriye. O zatlar sonku mesele. O zatlar sonku mesele. Biz öýü giremizde boşogadan bismillah diýip ätlek girýärse sagayamyz bilen dogry dämi? O dilin içine goşulýan zatlar olaň hemmesi öýüň gapysyndan girmekdäle o tüýnüňinden girjek bolmak ýaly zatlar. O zatlar sonku zatlar. O zatlar ol işin iň sonku bedegleri. Ýöne häzir biziň etmel zadymyz. Tutuş türkmenler bolup etmel zadyňyz, inädiňe ede oturan zadyňyz. Türkmençiligi ýaşatmak, medeniýeti ýaşatmak, bir milleti edýän sungoty, halk sungoty, halk medeniýeti, halk edebiýaty. Şular bolmasa o halk däl. Ine özüňiz seretip görüň. Şu wagt bütün dünýäde nähili biderek ýagdaýlar bolupdy. Nirde bir bidereklik bar bolsa, şo taýyk serediň. Uruş tögüş ýa-da bir kynçylyk bar bolsa, durmuşda bir gowdal ýagdaýda bar bolsa, erbet ýagdaý serediň. Şo ýurdun edebiýaty ýokdur. Ýok edilenler belki. Bilgeşinden sebäbi siziň güýjüňiz inaşy. Siziň güýjüňiz. Şu siziň sözli edebiýatyňyz, şu türkmençiligiňiz bar wagty atom bombasam sizi ýok edebilen o. Ýöne şu zatlar aýyrsaňyz, şu zatlar bolmasa ana serediň Ukraina, ana serediň Owganistana. Şolaň hiç birine galmady şu zatlar. Galman soň şeýle boldy. Şoň üçin biziň gorowmuz, biziň jan penamyz, biziň öz türkmençiligimiz, edebiýatymyz, sözümüz, sazymyz. Şoň üçin hawa ýani Yusuf İşan'ın urtağına amaçtı, ayşular ýalaky karawanda zat bolan soň şey dip deme diýäsi ýok. Siz türkmenler ýaşady otursunuz. Jan suw diýilen bir zat bar. Bir ösümlik guranna. Inni gurap, bir aýagy aňyrda, bir aýagy bärki dünýäde bolup durka, şonu halas etmek üçin berilýän suwa jan suw diýilýär. Ölümden şu wagt siz jan suwuny berýäňiz. Şu aýdym sallar bilen sözler, şygyrlar, goşgular bilen. Şoňa fars dilini aba hayat diye bizim köp türkmen goşgularymyzda da gelýän aba hayat suwuny içdim diýip aba hayat şu jan suwusu. Wagt bir soradylar da döwlet aýatda farsça hat bilen dostlar men öz bilişimden türkmen, azeriler, türkiyeli oğuz boy diýerler. Gapçakla diýerler başga her boy var türklen, yani özbekler var, tatarlar var, şumat Ukraina ýaşaýar. Garlyklar var. 3 topar, oğuzlar, gapçaklar, garlyklar. Birini oğuz boyu türkmenler, azeriler, Türkiye. Türkler diýär. Hemmesi türk. Derkul. Şo emede gelýär. Soradylar jogabyn bereýin diýdim. Tawal döwlet men ýerden bäri sizi ýerleýär. Taşol ömrüňizde bolsun. Göründüşlikleriniz var, zatlarınız var. Hulasa YouTube'da arada, Facebook'tan bir gurlunda bir ara kesme bolar ýaly bir aýdym aýdyp bereli. Ondan gene de dowam eder, tadykly gurlunmaz.